Indi ýaňy turulyp zaýadym ozan. Bizem otyrys welin. Damaşyň nomeryna jaň etýär. E, men şunça ýyl tirkeşip, men Damaşyň nomeryny bilemok, ony gullukdaş tapypdyr bir ýerden. E, jaň etýär-de bar. Eý, Sabirow gowudyr-a, armeýs zat diýip. Onuň gowy gowy, e, kim-aý tanamadym-laý, aý olam Pylanyýew-o men gullukdaşyň zat diýdi welin. Ýaňy turanda jakjagam onuň. Eý, şeý diýen bolýar oňa. Hä, senmi-aý şol diýýär. Hawa. Eý, şu adam çassam-aý sen diýýär oňa. Olam, olam bar-a. Ýok-ow, dyny, dynanmyda diýýär. Pylança ýyl-a boldy diýýär-ow, hä. Ol, e, toşno gününi san, gününi, ýylyny aýdybilýäňmi diýýär. Olam hasaplaýmasam diýýär-ow. Hasapla-da aýt diýýär. Hasaplap aýtda, Eý, pylança ýyl, pylança gün boldy zat diýdim. Eý, seni tanadym-a diýýär. Seň bir aýagyň ýokdy tämi diýýär. Olam aýtýar, Eý, Hudaý saklasyn, hemme zadymam bardy diýýär. Wiý, seň barmagyň ýokdumy ýa? Seň bir zadyň-a ýokdy diýen bolýar. Eý, ol E, boýun, gullukdaşy boýun bar. alyrjak bolýarmy? O gullukdaşy bar-a, soň klibini gördüm diýip zat edip nomeryny alyp jaň eden-dä. Bilýäňmi bir zat edib-ä jaň eden oňa welin. Eý, ol soňabaka bar-a, telefonyny goýup gitdi öýünde, hä, işlemäne gitdi bir ýerik bolup. Eý, goňşularyna telefonyny berdirip tapdyryp bar-a, Eý, armeýs, ýitdiň-laý diýip, çak-çak jaň eden bolýar. Eý, sen niýe bar ýüzüň ýüzüň ýadyma düşenok diýä. Sen niýe suratyňy ugrat maňa üç dörtlük suratyňy post etsene diýä. Ejeň gaty haramzada. Eý, o bir ýaşuly aýdymyňy geçirip beräý diýse, iki diýse seksden dolup berip Ýok-ow, ol Muhammetli Kerreňden barda Anuş stil aýtýan. Şo gelende olam şäher içinde kireý edip ýörende welin bar. E bir işgärleriň birä münüpdir. Eý Muhammet jan bamyňa ýitdiňlaý sapsym eý sen meň diýipdir. Tutuş tohumyň toýuny sowduň zat diýipdir-de. E klip klipleň aýdymlaň bar bolsa getirsene maňa Kabinetime pylançy kabinetdir zat diýip salgysyny beripdir, aý bolýa. Bulam zuw ejeň zakjaklara gaýtýa. Kakajanam ýaňy turana. Eý, ýaşulylaň biri meň kliplerimi soraýa, derwjik kliplerimi geçirip bersene şuňa zat diýipdir-dä welin. Dört sany klibi bar eken-dä. Ondan welin indi köpeltmeli-ä ony welin. Bir klip xx diýýä. Bir klip xx. Aý ejeň on bäşe ýetirip getirip beripdir-de, daşynda-da Aý Muhammet Nämäýew näme ýazyp berip, bollagam taýyn berip goýberipdir. Olam barýa diýlen salga. Pylanyýew barmyka diýip duran ýok kabinetinde ýygnak edip otyr. Aý şuny Pylan bagşy getirip gitdi diýip beräý-dä diýipdir-de ony. Öýlän jaň etýär diýýär ýaňky işgär Muhammede. Näme-ow, oýun etjek bolýaňmy-ow, ejeň näme deý, näme-näme. Aý, ony bulaga salyp goýupdyr-da. Ony çak-çaklara gelipdir ol. Näme etdiň bolýar-ow zat diýip çak-çaga gygyrýar diýýär-de. Aý, bolman dogan siken dört sany kliňi köpeltdim diýýär diýýär. Haramzada ola. Yhlasy, yhlasy, yhlasy bar-a. Jaň, jaň et, almandyr, näme yhlasa, gahar edip, bar-a, ölledip goýupdyr, yhlasy. Ha. Hä? Eşdensiňizmi bu meseläni? Hawa. O Döwlet senem adyňmy harasat zat bilen oturdyň kakajanlarda uzak gije. Yhlas çaga. Ýok, hawa şol. Eý, oglanlar men-ä ýadaw ýataýyn diýýär ony. Jakjak aýtýar, ýatsaň öldi diýip ugratdyk bolýarmy diýýär. Kakajan goşsana Mişa däde. Ýok, nädip goşaýyn Eý, gelin hawa. Döwlet. E, so. Birini çagyraýow. E, Suhanjan, Mo bir gün Mod birje ber maňa men birje çagyraýyn. Ha. Saňa nädip şony Bir. bermeli men? Nastroýkadan berilýär aşakda. Diňe diňe poçta edäýmeseň body. Bu beribilenmi? Moder moderator moderator zat diýip ýazylýar-la. Eý, Döwlet. Ha. Çak çak gara gaty gaty haramzada o ýöne. Röwşen bar Muhat. Hawa. Şol neme ýazertden alan kostum bar-da. Satjak diýip jaň edendemi? Ey gaty kän wagt bolan adam. Kakajanam her gije kostum alyp geýer, geýýär-ä bilýäňmi postoýanny. Eşigine gowy seredýär-ä. Onsoň eý oglanlaryň biri Eý şu şuny bar-a satjak zat diýipdir, eý jak-jak şon ýaly zat geýek gereý şoňa jaň etsene diýipdir-dä ol. Jaň edip Şu kostummy eý bir gezejik geýdim aljakmy diýipdir-dä. Onyňy muzeýe goý diýýär.